Ali İmran 21. aya A'udhu billahi mineşşeytanirracim innellezîne yekfurûne bi âyâtillâhi ve yaqtulûnen nebiyyîne bigayri hakkin. Yahudiler Hudaýyň ayetlerine kafir bolýan ve peygamberleri öldürýän millet dipdir. Kur'an haşa. Yaqtulûnen nebiyyîne haydurup daşlap peygamberleri öldürýänmişdikler Yahudiler. Hud Allah'ın kelamı. Bir wagt peygamberimiz aýdypdyr: "Qatalat banu İsrail 43 nebiyyen evvelen nahari fi saatin wahida." Önkü ummata Hudaý Taala peygamberler yüzden müňden iberýänmişdi. Şuwal her owada ulamalar ba, şojurak her owada peygamberler iberýänmişdi. Ohan peygamberler bir Yahudiler haram işleri murtekep bolanlaryna siz meni ýeňiz bolmaýa, Allah Taala ijaze bermeýän zadyna siz murtekep bolýaňyz diýenlerine Yahudiler üýşüp erti bilen goşlukda 43 peygamberi birden edam etip öldüripdirler. 43 peygamberi. Ola kan adamlar. Tamam evliyalar üýşürsen peygamberiň dyrnagyna ýetmeýär. Faqama 100 rajulin ve 70 rajulan min ubbad bani İsrail. 43 peygamberi bir lehzede öldürellerine yüzden kan soflar şu zamanı üýşüp Hudaý Taala bendigi etýän adamlar Yahudilere aýdypdyrlar, meni ýeňiz bolmaýar sizin diýipdirler. İkinniňne şu 170 sofyň hemmesini bir sagatda öldüripdirler. Yahud millet diýerler şi. Yerin yüzünde iň nejis millet, iň habis millet. Özüniň puly we özüniň rahatlygy edip galanna yaqtulûnen nebiyyîne peygamber öldürýänmişdikler. Hazreti Ermiya radıyallahu an peygamber şol şonda aşlap öldüripdirdi. Näme diýip sen bize zor wagt nasihat berýän diýipdirler. Keplemän otur diýipdirler. O da men hak aýtjak. Allah Taala men peygamber diýip berdi diýipdir. Daşlap öldüripdirler. Hazreti Eşşayya peygamber radıyallahu an onu pıçky bilen iki bölüp öldüripdirler. Yahudileň işişi. Hazreti Yahya Zekeriya peygamberiň ogly. Bir padşah Hirudes padşah özüniň erkek dogunyň gyýdyny aljak bolupdyr. Hazreti Yahya aýtdyr, "Bolmaz bu zat" diýipdir. "Edimäň" diýipdir. Bir adam özüniň erkek dogunyň gyýdyny öz ballasy bolýar, alyp bilmez ahyn diýipdir. O ham Yahudiler oň aljak gyýdy, özü hemmet Yahudmişler, bala maslahatlaşyp ahir gurrun şu bolupdyr. Hazreti Yahya'nın kellesini padşahın yanına getirmeli olup Hazreti Yahya'nın kellesini kesen millet Yahudiler. O ham Hazreti Zekeriya Hazreti Yahya'nın dädesi de "Meniňiz bolmaýar sizin" diýipdir. Haram zatdan näme diýipdir? Öz ballyň menen ezdiwaj etmek diýipdir. Hazreti Zekeriya'ny öldüripdirler. Yaqtulûnen nebiyyîne bigayri hakkin. Hud Allah Taala'nın kelamı. O ham peygamberimiz ýankylar aýdyp, ýan ayetde de ba diýip Resulullah jan şu ayet okuyupdyr. Suriye Ali İmran Kur'an-ı Kerim'de 3. parada 21. ayada. Hop olara kadim Yahudiler, bir Yahudiler nämenni peygamberin ýanyna oturarlar. Olar da öwlerde geler, bir neçe heftelerden, aylardan inşallah peygamberimize sen berip Resulullah'ı öldürecek bolýan Yahudiler şular. Haqqyt arzyna alanny peygamberimiz Cibrail ferişte iýme diýipdir. Sen uýdury diýipdir. Ol öwlerde geler bir wagt Haýberin